Türkmenistanda 4. noyabrda güýzki ähli halk bagy ekmek çäresi geçirildi. Mary welaýatynda bu çäre büdjet işgärleri, talip ýaşlar we ýaşlular köpçülikleýin mejburi gatnaşdyryldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6. noyabrda sebitden maglumat berdi. Bu çäre idara kärhanalaryň ýokary we orta hüner mekdepleriň her birinden 10 adam gatnaşmaly edildi. Sport eginmaşyny geýen gatnaşyjylar 4. noyabrda ýerden ýogary bardylar we köpçülikleýin bagy ekdiler diýip çäre gatnaşan marly büdjet işgäri gurrun berdi. Büdjet işgärleri we talipler bagy nahallaryny satyn almak üçin 40-50 manat pul bermäge hem mejbur edildiler. Pul goşundyna nägilelik bildirenler döwlet siýasatyna garşy çykmakda aýplanyp, olara işden çykarylmak haýwaty atyldy. 3. noyabrda käbir idaralar her bir işgärden 2-3 tane miweli ýa-da miwesiz bag getirmek hem talap etdiler. Bag getirmedikleriň zähmet hakyndan 50 manat tutuljakdygy duýduruldy. Dip marly başga bir büdjet işgäri aýtdy. Resmi metbuat 4. noyabrda prezident Serdar Berdimuhammedowyň Arkadag şäherinde geçirilen ähli halk bagy ekmek dawarasyna gatnaşandygyny habar berdi. Döwlet telewiziýasynda görkezilen reportajlarda ak we gök sport geyimli işgärleriň ýüzlerçesiniň köpçülikleýin bagy ekýän pursatlaryny görse bolýar. Dawaranyň çäklerinde diňe bir günüň içinde saýaly, pürlü we miweli bagy nahallarynyň 472.071 düýbi ekilip 1.868.935 düýp bagy ide edildi diýilip resmi habarda adatça bolşýaly bu bagy nahallarynyň haýsy serişdäniň hasabyna satyn alynandygy barada hiç zat aýdylmaýar. Galybersede döwlet ýolbaşçylary ýaş nahallara ýygyderli ýydek etmek meselelerine jogapkärçilikli çemeleşmegiň wajypdygyny hemişe nygtasalarda büdjet işgärleri ozalky ýyllarda ekilen agaçlaryň köpüsiniň ýydeksizlikden guraýandygyny ýygyderli habar berýärler. Biz her ýyl şol bir ýerde bag oturýarys. Her ýyl hem eken baglarymyz ýydeksizlikden gurap galýar. Biz her ýyl bag ekişiň öňü tyrasyna geçirilýän ýowurlaryň dowamyny öňki ýylda eken baglarymyzy guranygy sebäpli gopuryp aýyrýarys. Soňra da täze getiren baglarymyzy ekýäris. Bu ýyl eken baglarymyz hem inniki ýylyny kuwlap aýyrar we täzesini ekeris. Bag ekmegiň manysy näme? Dip Marynyň Şatlyk şäherçesindäki Margaz gurulşyk edarasynyň bir işgäri bu ýagdaýyň indi 5 ýyl bäri dowam edýändigini hem aýtdy. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli edaralardan şol sanda Marynyň häkimliginden kommentari almak synançyklary hem oňy netije bermedi.